Syryk gula urjak ony. Ýete, ýete. Ha, urup näme etjeksin? Şu durşuna çykar. Şu durşuna tartdyk hany. Tart tart gana. Ölse git diýsin. Gidersiň ony. Ha, urma, urma. Vay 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 vay. Urma, vay urma. Urma tartyp iberensin. Oo! Arameli. Çıkırın, çıkırın. Bana gitti. Tart tart. Ha ha doğru. Ha ha. Oo kaydı. Ha oldu. Vur kellem meramele indi. Gelen ne diyor? Olay. Suň içinde ýaman zor bolýar. Bolýar ha, suw içinde başlasın ya bu. Kuyruğu bilen bir ronda yıkar adam. 20 ne var aşar var? 20 ne? Ha? Haşmıyor mu ne? Ha? Duzam, duz namaz ne gerek? Gije sabatly 16 şiir gelipdir diýip bardy sabatly gije ýarym gijede. Ha. Bu ne edip berdim eşitsin aýra.